ýeliňi alyp gaýdaýmaly eken. Birinji. Eý! Geç otur. Nurana Aý. Berkarardaky Nurana Aý salony. Ne diýmeli? Täze açdyňmy? Hawa, biz täze açdyk, hawa. Biz Nurana Aý salony, ýa bärde salonyň S harpyndan başlap M harpyna çenli hemme zat bar. Bizde hemme master klaslar, bizde makiýaž, prçoska, manikur, pedikur, Salona sözüm ýok-da, salon gowy. Kän gepleýän ekeniň-dä. Indi men parikmager boljak bolýan-a. Men öň kepka satýardym. Bärde bazar däl-ä. Neme soňra kepka gowja-gowja parikmagerler köpeldi-de, kepka satylan, kepka geçenok, ýörenok. Indi parikmager boljak bolýan bärde. Gürrüňe parikmaher boljak bolsaňyz, Ýer barmy? Ýer bar, bize täze açyldy, gelibilýäňiz, bize. Arenda näçe tölemeli? Biz saňa berýäs, owaý. Daş näme aýyp näçe onda? Seret, birinji aý sen 700 manat alarsyň. 700. Hawa. Ikinji aýlyk siz 900 manat alarsyňyz. A üçünji aýdan soň siz eýýäm 1500 manatdan aýlyk alarsyňyz. 1500 manatdan. Ol daş Tažo. Tažo. Bolýa. Bor. A, işe girýärmiň sen? Üç aýdan bererin men. Köp bilen eken.